Allah ýady bilen tirik bolan dil, göz yumulmak bilen köňül ýatmaz hiç. Köňül bostanyna iman täze gül, bir açylsa durar, solup gitmez hiç. Bar nagmatdan yegdir saglyk madasy. Bar gullukdan nikdir hakyň razasy. Eger dogry gelse ajal kadasy, müň ýalbarmak bilen köňül güýtmez hiç. Yigitler, sözüme bir kulak asın. Yalançydan dostluk tamasyny kesin. Kaýsy ýaňa köpdir aşkyň höwesiň, ýatsaň tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Adam ogly, dünýä gelin gitmäge. Gördür senin barar yerin yatmaga. Jahd edersen çalyp jahan tutmaga. Bu işlere meger aklyň yetmez hiç. Hey jahan mülkünde gelen serferaz. Bir bennemen, köp sözleyip bilmen, ad. Dünya badarına pelek kumarvad, hiç söy bile insan onu utmaz hiç. Aş su bilen gerçe tapar ten mada, şirin sözdür can kulağına gen mada. Can öyünden hoş nesihat anmada, garadaşa degen su dep ötmez hiç. Magdum uli yigitlik bir ýad görner. Jany saga madam söhwe saz görner. Ýagşy günler köp hem bolsa az görner. Yaman günler az hem bolsa ötmez hiç.